Erkeklik diýen zat gaçýar modadan. Şondan elhenç zady görüpmi jahan, Erkek erkekligin ýatdan çykarsa, onuň janyn gynap alarmyş ajal. Erkek diýmek mertlik, dereje, buýsanç, töwekgellik, gaýrat hem lebizlilik. Özüňi dograndan özgäň öňünde ýallaklamazlyk hem egilmesizlik. Erkek diýmek akyl, güýç hem parasat, hem agraslyk, hem azajyk dälilik, Leninlik, Puşkinlik, Magtymgululyk, hem Ýesenin, hemem Haýýam ýalylyk. Ol Altygarlylyk, Kerbabaýewlik, Sahy Jepbarlyk hem Mylly agalyk, diýmek, goja ýaşda däli juwanlyk hem şo ýaşda päk neresse çagalyk. Erkeklik syganok belli bir kada, Ne galypa sygýa, ne-de bir moda, Hem-ä şahandaz ol, hem asylzada, Hem-ä çylşyrymly, hemem iň sada, Bir ganaty ýerde, biri howada, Eýlesi-beýlesi ölçegli bolsa, Erkek bormudy ady. Erkeklik diýen zat ozal-ahyrda, Gybata, galplyga ulaşmasyzlyk, Erkegiň erkege ynanan syryn erkek däller bilen paýlaşmasyzlyk. Erkeklik Gaýgysyz Atabaýewlik, Batyrowlyk, Ene Kulyýewalyk, şolar kimin iň ýokary erkeklik hem erkege bäs edişýän aýallyk. Erkeklik diýen zat çyn däl, mertebe. Erkeklik diýmeklik erkgillik diýmek. Diýmek ol diňe bir göbegeneň däl hem ataň elinde towlanan göbek. Erkeklik il-günden ýeke çykmazlyk, erkeklik şägirtden gorkmazak mertlik, ýeňilen halypadan ýeňen şägirde diýip awtografyn ýazýan ägirtlik. Erkeklik üzümleň hoşasy kimin, bir mazmunly, dürli reňkliligimiz, ol biziň şu günki lebizliligimiz hem lebizlä ertir gerekligimiz. Lebizsizi bolsa, iň bolmanynda, öňküden azajyk lebizli etmek, düzelmejek adam bardyr diýseler, şoňa öleňde-de ynanman gitmek. Erkeklik diýen zat erkek hakynda artyk geplemezlik, gepi sozmazlyk, bu barada diňe bir goşgy ýazmak ýa başaryp bilseň onam ýazmazlyk. Ene dil modadan gaçýa diýýämiň? Hiý dilem modadan gaçara ogşýan. Geň görüp oturmaň, käbir pursatda şolam mümkin eken. Hawa, bagyşlaň. Ynha bir edara, kaşaň edara. Uly ministrlik, edil köşk ýaly. Giräýen ýeriňde ajap kiosk bar, ýüz dürli kitaply, gazet-žurnally. Ir bilen şol jaýa sowulýan her gün. Dürli neşirler bar, bäş materikden. Bir gezek zeýrendi kioskçy Wera, Türkmençe zat alýan sanlyja türkmen käte-de wot sen. 200 işgäriň köpüsi türkmen, jentlmen, intelligent, papkaly kişi. Emma şol papkalaň bir toparyndan türkmençe tapmak kyn dermanlyk üçin. Hawa, Lenin dilin internasional dostluk dili diýip okaýar olar. Berekella, has köp okasyn olar. Ýöne eneň dilini kemsidýän bolsaň, Lenin nädip seniň bilen dost bolar? Döwrümiz, üýtgedip gurulýan döwür. Görk goşmaly ýurdumyzyň görküne, erk goşmaly adamlaryň erkine, buýsanç, ynam paýlamaly her kime. Ýöne eneň dilini bilmeýän bolsaň, kim ynanar gepiňe? Bir gezek uly bir ýygnakda boldum. Din-adada garşy, galyňa garşy. Üýşüpdir eneler, gelinler, gyzlar, kluba görk berýä ýakalaň nagşy. Ýygnakda raýkom wekili hem bar. Ahyry oňa-da berdiler gezek. Birinji sekretar, meselem, Goçow. Açdy papkasyny, okady uzak. Kalym, perežitok, boroться nada, okady üznüksiz, gepledi gurak. Iň soňundan bolsa käbir gyzlara atlaryny okap gowşurdy baýrak. Güzel diýdi, gözel diýmäge derek. Dondy diýdi, döndi diýmäge derek. Daklada däl, öz adyna düşünmän zenanlar boluşdy elek-beçelek. Eneler aňk bolup gyzyna bakdy, gyzy hem aňk bolup seretdi enä. Kim günäkär? Sorag berdim özüme, hemem jogap berdim, Onda-da günä, mende-de günä bar, sende-de günä, hemmede günä.